Salam, hormatly vatandaşlar. Şu 3. sentyabr 2020 yıl men Murat Guvanov İstanbul'un sizin bilen gepleşikdi. Şu düğün 2. sentyabr men İstanbul'a geldim. İstanbul'a yankı işlerden geldim. Gynansak da İstanbul'da yine migrasyon gulukta meni sakladılar. Türkmenistan'ın yankı haýyşdy boýunça meni garys viza boşupdylar. Şu yerde saklap yine bana yani hem prosedura geçtim migrasyonda bulduk bilen meni wagtlança bir tama saldılar. Şu tamda men ETS çelli samolyotumu garaşyp men yine Fransa uğradı yani. Sebäbi yine Ankara'dan yürüýte migrasyon nime karar bilen bir lista boşupdyrlar, kara lista. Men Türkiýe gelemde ya Türkiýe döwletine yani hoply ýagdaý döredýän ýa-da şonuň jemgyýetine hoply ýagdaý döredýän boşluklar. Bu normal sebäbi biz Berdimuhammedowa garşy görüşýär we bandit topar garşy görüşende onuň hökman şu ýer gylyk hyýatetleri bar. Kanun esatyny görüşmän töhmet atyp bütün hökümetiň peçadyny we wezipeleri ularyp töhmet atyp bütün dünýäde bular ine şeýle görüşýär. Şoň üçin biziň mümkinçiligimiz bar adwokat bilen şol çykarylan kararlary, migrasiýon gulun kararlaryny adwokat bilen sudda ýeňmäni. Egerde men Türkiýede ýeňilmesem, onu men muny ýa Strasburgda ýa-da Ýewropa sudlaryna ýeňir we şu karary men aýyrdan sebäbi men administrativny hiç ýyly kanun bozamok, şertlerden bozamok we Türkiýanyň kanunlaryny bozamok. Ine şu ýaly häzir men şu konuda öküren size şol migrasiýaň bir konudy wagtlanýa saklanyş konudy şunu ine sana saklanýan ýetir öz watanyna gidinçäň, öz gelen ýurduňa gidinçäň. Men esas diýjek bolýan dadym, hormatly vatandaşlar, biz banditler arşy görüşýär. Banditler hemme zat edip görürler. Bizi urwap gördüler protest çykanda. Şu ýaly bir kanun töhmet atyp Türkiýe hökümetine ine şular hop ýagdaý döredýär biziň hormatlanýan prezidentimize ine çäri görüň diýip ýa töhmet atyp şular her hili hereketler edýärler. Şu mesele boýunça pasolşada, konsulsiýada oňurma şu ýaly ýa-ni nime goýmady. Gara lista goýmany. Bunu diňe ýol boşçulyk birinji ýol boşçulyk gürleşde ýa-da ministrler ýa-ni daşary işler ministrleriň arasyna gepleşiklerde bu zatlar goýup bolýar. Onu da Türkiýe döwleti şert goýar, Türkmenistan döwleti boyun alar, ýöne Türkmenistan döwleti ine şu mesele boýunça şul adamy şeýdin, eýdin, beýdin diýip ýa-ni mesele goýar. Türkiýede kanunlar işleýär. Edil Ýewropaň kyýarlayan ýöne şonda da görüşip bolýar we biz görüşýäris öz kanunlarymyz üçin. Aýtjak bolýan dadym şu ýaly paraholyk, şu ýaly bidiňçilik bolanlar birinji bilen şuny bütün dünýä ýaratmaly. Men esasy şu video ýapyşym bütün dünýä jemgyýetine gökejek bolýan şu ýerde paraholyk edilip bir kanun ýagdaýda ine men Fransaň grajdany Türkiýe gelemdi. Meni kara lista goşup, ýa-ni Türkiýe salman, men Türk döwletine hoply ýagdaý döredýänini ýa-ni sallar. Men Türkiýe döwleti bilen işim ýok. Türkiýe döwletine hormatlaýan, kanunlaryna berja edýän, bozamok. Men Türkmenistan döwletiniň ýolbaşçysy diktator Berdimuhammedow we bandit Berdimuhammedowa garşy kanun esatyny görüşýär. O diýmek, biziň halkymyza men düşündirýän şul adamyň Türkmenistan üçin hiç zat etmedigini we Türkmenistan halkyna garşy genosit edip gelýändi. Türkmenistany çökerini 14 ýyldan beri özüne prezident edip başga adam, ýa-ni saýlawlary geçirmän başga adam goýman, özem uňurun men Türkmen döwletini betbaşçyla saldy.
Özüňiz kelleňiz aýlaýyn. 14 ýylda şulardan prezident bolupdyr. Eýýäm kanun esasynda 4-nji surokda başga bir adam bolmaly. Şu 4-nji surok şu. Ol 1-nji surokda işini başarmadyk bolsa, 2-njide başarmadyk bolsa, 3-nji saýlanmaly, 4-nji wapşe geçmeli. Ine şu ýaly konstitusiýany nähili düzüldüse gelse, düzüdýä konstitusiýany nähili bozasy gelse, bozayan bir cinayet adamy bizim döwletimizde prezident bolupdyr. Ine şonuň üçin men görüşýän, şonuň üçin men bütün halkymyzdan haýyş edýän. Bizi urarlar protest gelende, bizi atarlar, bizi ýanky şu ýaly gawalar, türme, oňa biz durmaly, biz görüşmeli. Sebäbi şu gün Türkmenistanda günne 600 golay adam ölýär. 300'den 600 golay adam ölýär. Diňe koronavirusdan. Bul bolsa rejimiň esasy ýanky betbaşçylyk güni. Bizi rejimiň betbaşçylyk gününe salyndy bolýar. Sebäbi egerde başga hökümet bolmasa, koronavirusa garşy görüşülerde, koronavirusa garşy çägler atbarlardylar. Koronavirusu yeňmek üçin medikamentler, demalyş sistemalar, daşyrypda spesialistler getirip bul betbaşçylyk görüşýärler. Egerde Türkmenistanyň hökümeti bandit bolmadyk bolsa, öz 1,5 milyondan gowrak watandaşlaryny düşman hökmünde görmän Türkmenistana salardy. Egerde Türkmenistanyň hökümeti banditler bolmadyk bolsa, onu 1,5 milyon halkyň Türkmenistanyň daşynda mejbur bolup giden halkyň pasportlaryny çalşardy. Ine şoň üçin şol adamlar halkyň aldyna edenok aňyrda dursun, pullary ugrlap, bandit bolup, Türkmen döwletini dağıdyp ýöler, Türkmen halkyny ýiterýärler. Biz hemmemiz galmaly. 20-nji asyrda ýaşaýar. Näme gerek bu ýaly ukypsyz öýüniň gornundan bir kezzaplar. Biz bahty durmuşda ýaşamaly, hemmemiz. Hemmemiz. Onynyň Türkmenistanyň geografik ýanky ýagdaýy, geografik ýagdaýy, klimatik ýagdaýy boýunça we tebigwaýlyk boýunça we adam resurslary boýunça Türkmenistanyň bolmaly pozisiýasy 180-nji ýerde, 180 döwletde. 180 döwletde 30-njy 35-nji ýer bolmaly. Diýmek biz gatyňda ösen halk we baht halk bolmaly. Bizim baýlyklarymyz, bizim adam baýlyklarymyz, bizim ýanky geografik ýerleşişimiz, bizim klimatik ýagdaýlarymyz boýunça biz hemmemiz bahtly we gurtly bolmaly. Öň Türkmenistan ýaly. Sovet Soýuzyna da beýle däl, biz gurtlydyk. Häzir biz geda bolup galdyk. Sebäbi bul banditler, kezzaplar bizim döwletimizde diňe betbaşçylyk akidýär. Şoň üçin men her wagt diýär. Häzir bizim edil wagtymyz geldi. Görüşmäne we ýeňilmäne. Sizin hemmäňizi görüş çakarýar. Diňe Türkmenistan. Sağ olun.